Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlar hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 21-nji fevraly hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleýän olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Serbiýanyň milletçi prezidenti Tomislav Nikolic ýurdun getip gelýän prezidentlik saýlawlarynda wezipä gaýtadan dalaş etmejegini we premier ministr Aleksandr Vučićiň kandidaturasyny goldajakdygyny aýtdy. Biz ýurdy bilelikde dolandyrmagy dowam etdirmek barada ulalaşdyk diýip Nikolic 20 fevralda Vučić bilen geçiren gepleşikleriniň ýany yerli media serişdelerinde aýtdy we biz wezipä borçlary saýlawlarda ýeňiş gazananymyzdan soň maslahat ederiz diýdi. Ýewropa bilen integrasiýanyň tarapynda çykyş edýän Progressiv Partiýasy 17 fevralda Vučićy aprelde geçirijek saýlawlarda öz dalaşgary hökmünde öňe sürdi. Nikolic we Vučić özara gepleşikleriniň ýany ýaýradan bilelikdäki beýannamasynda regional problemalary çözmek we krizisleriň öňüni almak üçin bütewlügiň zerurlygyny nyktadylar. Ortiýetiň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçesi Vitali Churkin New Yorkda aradan çykdy diýip Ortiýetiň Daşary işler ministrligi 20 fevralda habar berdi. Beýannamada Churkiniň ýoğulmagynyň sebäpleri ma'lum edilmedi. Diňe garyndaşlarynyň gynanç bildirildi we diplomatyň öz 65 ýaş toýunyň öňü tirasynda garaşylmadyk ýagdaýda aradan çykanlygy aýdyldy. 2008-nji ýylda Ortiýetiň Birleşen Milletler Guramasyndaky ilçesi wezipesine bellenmeginden ozal Vitali Churkin Kanadada, Belgiýada we NATOda ilçi bolupdy. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Vitali Churkiniň maşgalasyna gynanç bildirdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministri 21 fevralda Moskwa tapar eder diýip Ortiýetiň TASS agentligi diplomatik çeşmesine talgylanyp habar berdi. Maglumata görä Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow iki ýurdun ykdysady hyzmatdaşlygy boýunça hökümetara komissiýasynyň maslahatyna gatnaşar. Şeýle-de onuň Ortiýet Federasiýasynyň Daşary işler ministrliginiň ýol başçylary bilen duşuşmagyna garaşylýar diýip TASS agentligi öz çeşmesine çetirleýär. Reşit Meredowyň Türkmenistanda täze prezidentiň saýlanmagynyň soň Ortiýada tapar edýän ýurdun ilkinji ýokary derejeli wekilligi bellenýär. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew öz aýaly Mehriban Aliyewany ýurdun birinji vitse-prezidenti wezipesine belledi. Aliýewiň bu karary prezidentiň resmi web saýtynda 21 fevralda çap boldy. Ilham Aliýew 2003-nji ýylda öz kakasy Heydar Aliýewiň näsaglamagynyň we ýany aradan çykmagynyň netijesinde döwlet başyna geçipdi. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar we günbatar döwletleriniň hökümetleri Azerbaýjanyň prezidentini opozisiýon siýasatçylary, adam hukuklaryny goraýjylary we jurnalistleri ýerlemakda aýplaýarlar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň habarçysy Hadija Ismailowa prezident Aliýewiň we onuň garyndaşlarynyň korrupsiýa bilen guman edilýän ara baglanyşygy barada taýýarlan maglumat sebäpli 2015-2016-njy ýyllarda maliýe jinaýatçylyklarynda aýplanyp tutsak edilipdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýene bir kitaby köpçülige hödürlendi. 20 fevralda Aşgabatda Türkmenistanyň Gowranmak ministrliginiň ofitserler öňünde geçirilen prezentasiýa barasynda köpçülige hödürlenen Mertler watany beýgeldýär adly kitabyň Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň alyp barýan işleriniň harby taryhy barlyklary bolup durýanlygyny we harby reformalaryň durmuşa geçirilişini hemde döwletiň harbylar barada edýän aladalaryny görkezýän dokumentleri hem suratlary öz içine alýanlygy resmi maglumatlarda habar berilýär. Mundan öň Gurbanguly Berdimuhammedow bu täze kitabyny 17 fevralda prezidentlik wezipesine geçmek boýunça inaugurasiýada barasynda ýurdun harby ýol başçylaryna paýlapdy. 2007-nji ýyldan beri Türkmenistana ýol başçylyk edip 10 fevralda 3-nji gezek prezident saýlanan Gurbanguly Berdimuhammedowyň awtorlygynda ösümlikler, ykdysadyýat, siýasat, medeniýet, atçylyk, türkmenleriň milli däp desurlary, aýdym sazlary bilen bagly türli temalara başlanan 40-dan gowrak eser çap edildi. Türkmenistan hakky ýaraşynda Malaziýanyň komandasyny 9-2 hasap bilen ýeňdi diýip Türkmen mediasy 18 fevralda habar berdi. Maglumata görä Türkmenistanly sportsmenler Ýaponiýanyň Sapporo şäherinde açylan gyşky 8-nji Aziýa oýunlarynda hakky boýunça ýaraşy ilkinji ýerde gatnaşyp birinji tapgyry 5-0 hasap bilen jemläpdir. Oyunun ikinci tapkırını 9-1 hasap bilen tamamlanan Türkmenistanyň komandasynyň gazananyň ýeňişi ýurdun hokkey boýunça resmi halkara ýarışlary bilen bagly taryhyndaky ilkinji üstünligi boldy. Türkmenistanly sportsmenler 21 fevralda Makao'nun komandasy bilen duşuşýarlar. Türkmenistanly sportsmenleriň Taýlandda 44 medal şolsanda 11 sany altyn medal gazananlygyny Türkmen medeniýeti 19 fevralda habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň suwdy geçen ýylyň oktýabr aýynda türk opozisiýoneri bilen gatnaşykda aýplanyp tutsak edilen 30-dan gowrak adamy uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm etdi. Olaryň arasynda 25 ýyllyk tutsaglyga höküm edilen ady belli telekeçiler Resul Atagildiýew we Döwlet Ataýew bar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň gurrun bermegine görä, Ahal ýolaýatynyň suwdy tarapyndan iş ketilen topora ýetatan türkmen türk liseýleriniň öňkü mugallimleri geri Azatlyk radiosu telekeçileriň we öňkü mugallimleriň hizmet topary bilen ara gatnaşykda aýplanyp köpçüliklerin tutsak edilenligi barada mundan öň habar beripdi. Geçen ýylyň oktýabr aýynda türk opozisiýoneri Fethullah Gulen bilen ara gatnaşykda guman edilip aýplanan we tutsak edilen onlarça adamyň ykbalyna degişli nowatdaky maglumatlar Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna geçen hepdede gelip gowuşdy. 21 fevralda bu maglumaty bolup geçen ýagdaýlardan habarly başga bir çeşme tasdiklady. Çeşmeleriň ikisi de Ahal ýolaýatynyň suwdynyň 8-nji we 9-njy fevralda 30-dan gowrak adamy höküm çykaranlygyny habar berdi. Azatlygyň söhbetdeşi suwd edilenleriň arasynda Türkmenistanda tanymal telekeçiler Resul Atagildiýew we Döwlet Ataýew we Döwlet Amangildiýew iş kesilenligini aýtdy. Söhbetdeşimiz özüniň görende kommentlerine görä Atagildiýewiň we Ataýewiň 25 ýyllyk türme tutsaglygyna höküm edilenligini aýtdy. Olaryň ikisine de 25 ýyl berildi we olar eýem owdun depe akidildi. Suwdyň karary 8-nji we 9-njy fevralda çykaryldy. 30-dan gowrak adama iş kestiler. Olar esasan türk liseýleriniň öňkü mugallimleri 12 we 18 ýyllyk iş kestiler. Olaryň arasynda sorag edilişikde şike salanlar köp. Şonuň üçin iş kesilen mugallimleri bayramallaky koloniýa iýerdiler. Dip Azatlyk radiosynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Mundan Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Aşgabatyň Merdem we Alp et restoranlarynyň eýesi Resul Atagildiýew we A-market dukanlarynyň eýesi Döwlet Ataýewiň türme höküm edilenligi barada habar beripdi. Suwdyň 8-nji we 9-njy fevralda çykaran kararlarynyň näme bilen bagly bolanlygyny, telekeçileriň gaýdadan suwd edilen bolmagyny ýa-da olaryň şikaýetleriniň dinlenen bolmagyny anyklamak Azatlyk radiosyna başartmady. Şeýle Azatlyk radiosynyň çeşmesi suwd edilen ýene bir näçe adamyň atlaryny ma'lum etdi we suwdyň olar babatynda çykaran karary bilen tanışanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşi şeýle diýdi. Bu Döwlet Amangildiýew mebel öndürmek bilen meşgul bolýan telekeçi. Üstesine de öňkü mugallimleriň arasynda Döwlet Rejepow, Şatlyk Durdugulyjew, Batyr Ataýew bar. Olary 12 ýyl berildi we olar eýem bayramaly berildi. Deyip çeşmämiz habar berdi. Onuň sözlerine görä türme höküm edilenleriň ählisi bir terrorçy toporuny goldamakda günälenipdir. Emma suwdyň kararynda adamlaryň ýa-da toporlaryň takyk atlary görkezilmändir. Geçen ýylyň iýul aýynda Türkiýede döwlet agdarlyşygyny amala aşyrmak boýunça başa barmadyk synanşygyň ýa-ni Türkmenistandaky türkmen-türk okuw jaýlarynyň birnäçesi ýapyldy. Türkmen-türk liseýleriniň mugallimleriniň şeýle-de türkmen telekeçileriniň onlarçasynyň tutsak edilenligi gararsyz çeşmeler tarapyndan habar berildi. Käbir maglumatlarda şonda 150 çemes adamyň tutsak edilenligi aýdyldy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen mediasy daşary ýurtly siýasatçylaryň Gurban Gulyberdi Muhammedow ýurdun prezidenti wezipesine saýlanmagy bilen gutlaýanlygyny habar berip, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Lamberto Zanieriň hat ýollanlygyny habar berdi. Mümkinçilikden peýdalanyp size Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň we uzak ýyllaryň dowamynda Merkezi Aziýada biziň möhüm partnerimiz bolan Türkmenistanyň arasynda giň hyzmatdaşlygyň ýola goýulmagy üçin
minnetdarlyk bildirýärin diýilip Türkmen medeniýetinde Ýewropada hopsuluk we hyzmatdaşlyk guramatynyň resmiýetiniň hatynyň mazmuny ma'lum edildi. Lamberto Zanyer Türkmenistanda 10 ýyl bäri ýol başçylyk edip ýangy ýakynda 3-nji ýylda gaýtadan prezident saýlanan Berdimuhammedow gutlan ilkinji we häzirlikçe ýeketäk günbatar resmiýeti boldy. 10 fevralda sesleriň tas 98% bilen saýlanan we 7 ýyllyk möhlet bilen Türkmenistanyň prezidenti wezipesine geçen Gurbanguly Berdimuhammedow diňe gyda guramasy boýunça kärdeşleri we käbir Aziýa ýurtlarynyň liderleri gutlapdy. Ýewropada hopsuluk we hyzmatdaşlyk guramatynyň baş sekretarinyň edarasynda Lamberto Zanyer'in Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyna hat ýollandygyny Azatlyk radiosyna tasdikladylar. Emma resmi Türkmen medeniýetinde çap edilen hatyň mazmunynyň näme derejede taýykdygyny entek tasdiklamadylar. Türkmen döwlet mediasynyň habar bermegine görä Türkmen lideriniň ýeňişini gutlan döwlet baştutanlary goňşy ýurtlaryň we postsovet respublikalaryň döwlet baştutanlary şol sanda Ortaýatyň prezidenti Vladimir Putin, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping we beýlekler ýatladyp geçsek 10 fevralda hukuk goraýjy toparlary Türkmen saýlawlary barada beýanat çap edip Türkmenistanda adam hukuklarynyň gödek dipelenýänligi üçin dünýä liderlerini prezident Berdimuhammedowyň ýeňişini gutlamazlyga, saýlawlaryň resmi netijelerini ikrar etmezlige çagyrypdylar. Biz bu saýlawlary hiç bir jahdan insaply, açaçan, adalatly we onuň halkara standartlaryna şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň we Ýewropada hopsuluk we hyzmatdaşlyk guramasynyň borçnamalaryna laýyk gelýär diýip bolmajagyna ynanýarys diýilip adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň beýanatynda aýdylypdy. Ýewropada hopsuluk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlaryna ýollan saýlawlary gözekçilik boýunça missiýasy entek bu saýlaw baradaky pikirlerini aýtmady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň jemgyçilik ýerlerine çilim çekýän adamlara salynýan jerimäniň möçberi tas 5 ýese ýokurlandyryldy. Azatlyk Radiosynyň aşywatda kawarçylarynyň polisiýa ofislerine göçilim keşlere salgylanyp aýtmagyna görä, şu ýylyň 20 fevralyndan başlap jemgyçilik ýerlerine çilim çekýän adamlara 300 manat möçberini jerime salynýar. Munun öň bu jerimäniň möçberi 60-75 manat aralygyndadyr. Käbir aşywatly çilimkeşler jerimäniň artdyrylmagyny özleriniň bu düzgünü bozup polisiýa merkezine alınıp gidilenini bilip galýandyklaryny aýdýarlar. Bu barada düzgünü bozup polisiýa otogyny alyp gidileninde bilip galýarsyň. Onu da sana bu baradaky ýazmaça karar görkezilmeýär. Polisiýa işgäri inesen 300 manat möçberinek jerimäni tölemeli diýär. Diýip 37 ýaşyndaky aşywatly çilimkeş Resul aýdýar. Gepin gertişine göre aýsak, jemgyçilik ýerlerine çilim çekýänlere salynýan jerimäniň mukdarynyň artdyryldygy barada halk köpçüligine ne medeniýetde ne radio telewizionyada maglumat ýa-da bildiriş berildi. Ulurak ýerlerde, ýagny halkara aeroportunyň, medeni seýil baglarynyň, okuw jaýlarynyň ýa-da käbir restoranlaryň golay gultumyny çilim çekmekligini gadaganlygyny görkezýän şertli belgi oturdylýar. Ýöne şol düzgünü bozup çilim çekenlere näçe mukdarda jerime salynýanlygy barada hiç ýerde duýduruş ýa-da maglumat berilmeýär diýip Resul aýdýar. Gal bersede ol Türkmenistanyň administrativ düzgün bozmalar hakyndaky kanunyny jemgyçilik ýerlerine anyk haýsy ýerleriň degişlidiginiň aýdyňlaşdyrylmaýanlygy sebäpli köçe ýol hereketiniň gullugynyň we polisiýanyň işgärleri şäheriň islendik ýerine çilim çekýän adamlara özüçe jerime salýarlar diýär. Yeri gelenine ýatlasak, Türkmenistanyň çilime garşy döwlet derejesinde alınıp barlayan görüş soňky 1 ýyl gowrak wagtyň dowamyna hasda güýçlendirilip, onuň satuwyny we suwdasyny ençime çäklendirmek girdildi. Şeýle çäklendirmeleriň iň soňky Türkmenistanyň 12 fevralda geçirilen prezident saýlawlarynyň öňü sirasyna güýje girdilip, 11 fevralda ýerden paýtagtda döwlet dukanlaryna çilim suwdasy doly ýatyryldy we çilim almak üçin adatdaky ýaly nowaty duran adamlar polisiýa tarapyndan dargadyldy. Ýatlyk geçdik. Türkmenistanyň
çilim gytçylygyny bir ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. 2016-njy ýylyň başynda hususy eýçilikdäki dukanlarda we suwdan okutlaryny çilimiň satywy doly gadagan edildi. Şol ýylyň mart aýynda bolsa prezident Berdimuhammedowyň gol çeken karary esasynda ýurda temäki önümlerini getirmegiň we satmagyň ähli ygtyarlyklary diňe suwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Bundan soň ýurtda çilimiň satywy belli bir derejede amala aşyrylsa da, iýul aýyndan te oktyabr aýynyň başyna çenli çilim ýene dukan tekçilerinden ýitirim boldy. Geçen ýylyň oktyabr aýynyň başynda çilimiň gaýtadan satywa çykarylmagy bilen döwlet dukanlarynyň öňüne adamlaryň ýüzlerçesiniň uly nowaty emele geldi. Emma munyň bilen birlikde çilimiň aýal maşgalalara satylmagynyň gadagan edilmegi, çilim satyn almak isleýän adamlaryň öz pasportlaryny görkezmek barada hem dürli çeklendirmeler girdildi. Şeýle de çilimiň satywy diňe bir sagada çeklendirilip, her bir raýaty günde diňe bir guty çilim satyn almagy ruhsat berildi. Häzirki wagtda çilim döwlet dukanlaryna diňe wagtal satylsa, hususy eýçilikdäki dukanlarda çilimiň sowdasy dowam edýär. Yerli synçylaryň käbirleri hususy dukanlarda çilimiň sowdasyna garşy döwlet tarapyndan girdilen gadagançylyklara garamazdan çilimiň satywynyň açaçan amala aşyrylýandygyny, olara garşy haýsydyr bir çäräniň görülmeýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýa-da media serişdeleri ýurtdaky çilim gytçylygy we onuň sebäpleri barada ilat köpçüligine düşündiriş ýa-da maglumat bermän gelýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Şu gün bütün dünya enediligini bellenýär. Bu sene dünýäde köp dilligi hemde medeni we dil dürlüligine ünsü çekmek üçin her ýylyň 21-nji fevralynda bellenip geçilýär. Ilk wada UNESCO tarapyndan elan edilen bu sene 2008-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan ikrar edildi. Eýse Türkmenistanda garaşsyzlyk ýyllarynda türkmen diliniň ösüşi bilen bagly anyk nähil işler edildi we edilýär. Azatlyk Radiosy bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Garaşsyzlyk ýyllarynda türkmen diliniň ösüşi bilen bagly plan iş edildi diýip anyk mysal görkezmek juda kyn. Dil mudamy ösüşde bolýar, şonuň üçin oň ösüşini kadalaşdyryp duran lingwistik gurultaýlar, lingwistik maslahatlar getirilmeli. Haýp bir garaşsyzlyk ýyllaryny şeýle bolmady. Meselen bir anyk mysal Türkmenistanyň lingwistik gurultaý 1954-nji ýylda geçirildi. Şondan soňra Türkmenistanyň ýeke lingwistik gurultaý geçirilmedi. Lingwistik gurultaý bir dilin dürs ýazywyny hem-de ýazyw kadalaryny ilmi taýdan ikrar edýän hem-de tasdiklayan gurultaý bir juda zeruriýetli bolmanyny Türkmenistan geçen asyryň soňky 10 ýyllygynyň başynda täze elipbiýe geçdi. Öňkü Kiril elipbiýinden, alfabetinden Latin elipbiýini, Latin grafikasyna geçdi. Şu bilen baglykda da dilin ýazyw düzgünligine de ýene gaýrda da köp özgörme bolup geçdi. Haýp bir dilçi alimleriň de umman türkmen dil bilimini öwrenşilmeniň de duşundan sowa geçdi. Bu gaýnandyrjy ýagdaý. Sahra Amanmurat ýakynly türkmen diliniň 2 tomlyk düşünürçli sözlügi çapdan çykdy. Onuň ähmiýeti nähili? Olar bilen bellemeli ýagdaý 1962-nji ýylda türkmen diliniň düşünürçli sözlügi bir tomlygy çap edilipdi. Ine şondan tas 60 ýyl soňra türkmen diliniň düşünürçli 2 tomlygy neşr edildi we onu bir ýerde 1962-nji ýylda çykan sözlük bilen deňeşdireninde bundan bir ýyl ozal çap edilen 2 tomlukda türkmen diliniň düşünürçli sözlügini birden täwliklere, näme tahkikatlara ýol berilipdir. En gynandyryjy ýerem garaşsyzlyk ýyllarynyň ilkinji ýyllaryndan başlap türkmen dilini beýleki dillerden geçen sözlerden araşdyrayan bilen bahana duýlanlyp türkmen dili aňyrçak derejede raýalanyny dünýede öz başyna
arasda dil yok. İtlenlik dil beýleki bir dillerin täsirine düşüp kemden kamilleşýär. Yani türkmen ile şeýdip müňürlüklaryň dowamyna kamilleşen dille haýt şo soňsuzlukdy, şo kamillik aradan aýrylypdyr. Amanrada bu barada anyk mysal getirip beräýseňiz. Anyk mysal kalbasa sözüni täze sözlükde şoklat diýip atlandyrdylar. Şoklat bir Türkmenistanyň Lewap welaýatyny bişirilýän naharyň ady. Aslında kalbasa diýilen sözüň özü türkü söz. Ol kolbasa, ýagny el bilen içeýäniň içine eti basyp salmaklygy aňladýan kolbasa diýen söz. Ine şunýal türkmen dilini düýüpli bilmeýän adamlar birgiden şunýal häwlukları özüm dili gulkuls derejede düşürýän häwlukları öýberipdir. Ýa bolmasa sınıf sözünü ol siyasi söz aslında mesela işçiler sınıfı, dayıhanlar sınıfı, inteligensiya topar, inteligensiya sınıfı diyen manini veriyen sözü bunu mektep klasları hükmünde urulanıptırlar. Birinci sınıfın okuwçysy, ikinci sınıfın okuwçysy. Edir şonýalym jurnalist sözünü kalamgar diýýärler. Bir nireden tapylan sözü belli däl. Ine şunýal birgiden häwluklar var. Eger şo sözlük şudur şunu inniki nesillere geçti düzedilmezden inniki nesillen türkmen dilini öwrenmegine golluk bolar diýip özüme ananamak. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň universitetiniň muallimi Ustad Salih Muhammed Rasyk belli bolşuna göre şu gün halkara ene dili güni bellenýär. Türkmen dili boýunça Awganystanda näme işler edildi? Awganystanda kynansagan türkmen dili hakda iňen az iş edilen bilişiňiz ýani öňkü rejimlerde bu dilde mektep ýokdy, matbuat ýokdy, neşerat ýokdy. Şonuň üçin kynansagan türkmen dili bir meýary, bir edebi dil Awganystanda şekil tapmady we şoňdan türkmen dili Awganystanda bir şifahi diliň setine düşüp kaldy. Indi ýani 1357-nji ýyldan soň biraz öňkü rejimde türkmen dili barada iş edilip başlandy. Cümleden mekteplerde türkmen diline okuw başlandy. Kabir ferhengi wezaraathanalary idaralarda türkmen bölümleri açyldy. Şoňa türkmen dili barada kabir neşriyat başlandy. Ýöne henüzçe türkmen dilini bir standart we meýary dile urmakda tebdil etmekde iňen abi iş edilen mükadipten fikir etýär. Awganystanyň esasy kanununda türkmen dili 3-nji yerli resmi dil hökmünde kabul edildi. Türkmen dilinde Arap harpynda elbette türkmen elifbini döretmäge mümkinçilik bar. 14 ýyl bäri bu iş üçin ýygnaklar geçirildi, emma şu türkmen elifbini kabul edip bilmedi türkmenler, Awgan türkmenleri. Munyň sebäbini siz näme de görýärsiňiz? Meniň fikrimçe alfa meselesi dilin ösmeginde, dilin standart boluşunda iňen bir uly meselelerin biri. Yani dil, imla ve hat, edebiyat şollarda işlemekde bolsaňyz birinciden alfa bilen başlamaly. Kynansagan biz özüňiz aýtdyňyz yani kança ýola, kança mertebe üşüp çaşyp şollarda teslimler aldyk, jarabaslar boldy, seminarlar, workshoplar alındy. Ama henüzçe şol alfa bir meýary şeklinde döwlet tarapyndan kabul edilen ýok. Ýene bir tarapy indi şonu şahsy we hususy rawatlandyrjak bolsaňyz bolmaýar eken, kyn eken. Muny taky döwlet bir ferman bolmasa ýa döwlet muny şol ferhangi, medeni guramalar, akademik we ilmi nahatlara muny mana şol türkmeniň alfazy diýip bir maktup bilen resmiýet bermese. Awganystanyň Magarip Ministerliginde türkmen dilinde okuw kitaplary çap edildi. Çap edilen şol okuw kitaplarynyň siz razymy? Türkmen dilinde çap edilen okuw kitaplary döwrebapmy? Mutasifana şol kitaplar meniň nazarymda onça bir standart we kabul ederlikli ýani metnlerden, kitaplardan kynansagan. Munta şol döwürde şol ahirki ýyllarda çap boldy. Sonda şol 6 kişi şol kitaplary talip etdiler. Şol ahirinde maňa görkezende 6 rakam ýazylan. Häkim şol öz bildigiçe, öz şol meýaryna, sebkine göre ýazypdyr. Indi mektebin kitabı bolan üçin bu metnler şol mektebin kitabynyň teksti metni baýat bir hyl bolsa, bir sebkde ýazylsa, kynansagan şunan kynçylyklar bar bu kitaplarda. Gepleşik taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan uly Murady.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew öz aýalyny birinji vice-prezident edip bellädi. Täze döredilen wezipe boýunça Aliýew aradan çykan ýa ýaragsyz bolan halatyna iş başyna onuň aýaly gelýär. Aliýewiň aýaly Mehriban Aliyewany bu wezife bellemek baradaky fermany 21 fevralda prezidentiň web saýtynda ýerleşdirildi. Birinji vice-prezidentlik şeýle hem iki sany ondan aşarak vice-prezidentlik wezifeleriniň döredilmegi bir kontrollyk aslynda saklanýan Hazarýaka döwletine baş kanuna düzediş girizmek boýunça 2016-njy ýylyň sentýabrynda geçirilen referendum bilen ýola goýuldy. Täze konstitusiýada bellenmegine görä prezident wezifelerini ýerine ýetirmäge ýaragsyz bolan halatyna ýurdy vice-prezident olandyrmaly. Referendumdan öň muny etmeli premier ministerdi. Referendum opozisiýon siýasatçylar we aktivistler tarapyndan berk tanqide uçrady. Olar bu iş atasyndan soňra 2003-nji ýyldan bäri öňki Sowet Soýuzynyň Neftebay Respublikasyna hökümdarlyk edip gelýän Aliýewiň häkimiýeti öz eline saklamagyny güýçlendirdi ýerler. Referendum prezidentlik möhletinde 5 ýyldan 7 ýyla ýetirdi. Şeýle hem prezidentlige dalaşýarlardan edilýän ýaş talabyny ýatyrdy. Bu hem Aliýew özünden soňra 19 ýaşly ogly Haydaryň prezident bolmagyna ýol açýar diýen çaklamalary sebäp boldy. 52 ýaşly Mehriban Aliýewa häkimiýet başyndaky Täze Azerbaýjan partiýasynyň başlygynyň ornmasary. Ol şol bir wagtyň özünde de Täze garaşdyrlyga çykan Azerbaýjana hökümdarlyk edip gelen gaýyn atasynyň adyny döredilen Haydar Aliýew fonduna da ýol başçylyk edýär. 55 ýaşly Ilham Aliýew adam hukuklaryny goraýjy toparlar we günmatar hökümetler tarapyndan opozisiýon siýasatçylary, adam hukuklaryny gorap çykyş etýän aktivistleri we jurnalistleri ýerlemakda. Şeýle hem halkara synçylar tarapyndan erkin we adaletli diýip baklar edilmedik saýlawlar we referendumlar arkaly öz güýç gudratyny giňeltmekde aýplanýar. Ol bu aýdylýanlary şeýle hem garyndaşpararlyk we korrupsiýa baradaky aýplamalary reddetýär. 21 fevralda Azatlyk Radiosynyň habarçysy Hatice Ismailowa Mehriban Aliyewanyň birinji vice-prezidentlige bellenmeginiň öň ýanyna köp adamlaryň tutulandygyny habar berdi. Ol öz Facebook sahypasynda opozisiýon aktivistleriň bir näçesiniň bir ay möhlet bilen türme tutsagyna hökm edilendigini ýazdy. Onuň çaklamagyna görä bu Aliyewiň aýalynyň birinji vice-prezidentlik wezifesine bellenmegi sebäpli köşelerde turmagy mümkin protestleriň öňüni almak üçin edileniş. Ismailowa maliýet jenaýetçiligiне aýplanyp 2015-nji 2016-njy ýyllarda 17 aýlap türmede oturdy. Ismailowanyň özü we onuň tarapdarlary hökümet bu işi Aliýewiň we onuň garyndaşlarynyň korrupsiýa işleri hakda raport taýýarlamak sebäpli Ismailowadan özelmek üçin etdi diýerler. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.